Türkmenistanyň demirgazygynda ýangyn zerarly ýedi çaga heläk boldy. Fewral aýynyň ahyrynda Daşoguz welaýatynda ýüze çykan bu betbagtçylyk barada oppozisiýanyň Halkyň Sesi atly YouTube kanaly şeýle hem Türkmenistanyň Dashoguz.live atly regional onlaýn portaly we ýarym resmi Gundogar.news neşri tarapyndan habar berildi. 28 fevralda YouTube'da özüni heläk bolan çagalaryň daýat hökmünde tanadan adam pajygaly ýagdaý barada aýdyp habary ýaýratmagy we paýlaşmagy haýyş etdi. Ýagdaý bolsa kyn görmeseňiz, şu men istoriýamy goýun, zatlarymy paýlaşmaňyzy sizden haýyş edýän. Maglumaty görä ýoğulan çagalar 2007-nji ýylda doglan Mehriban, 2011-nji ýylda doglan Ziyada, 2012-nji ýylda doglan Ýangyn, 2015-nji ýylda doglan Şeýle, 2016-njy ýylda doglan Sapar, 2018-nji ýylda doglan Altyn we 2020-nji ýylda doglan Eldar. Bu maglumatda ýangynyň ýylanda da bolandygy aýdylýar. Dashoguz.live internet portaly ýedi çaganyň öýde ýeke galyp ýangynda ölenligini we pajygaly hadisanyň Daşoguz welaýatynyň Gurban Sultan eje etrafynda bolandygyny habar berdi. 2021-nji ýylyň 23-nji fevralynda sagat 22:00 töweregi Daşoguz welaýatynyň Gurban Sultan eje etrafynyň bamly owatynyň ýaşaýjysy Didar Çaryýewiň öýünde ýangyn emele gelip, öý eýetiniň mektep ýaşly we ondan hem kiçi 7 sany perdendi aradan çykdy diýip neşri habar berýär. Şoňa meňdeş mazmunly habar Gundogar.news web sahypasynda hem ýerleşdirildi. Türkmenistanyň onlaýn neşirlerinde Gurban Sultan eje etrap häkimliginiň Çaryýewiň maşgalasyny wagtlaýyn pena we zerur serişdeler bilen üpçün edenligi owadaşlaryň hem maşgala ýardym berýänligi aýdylýar. Azatlyk radiosy heläkçiligi duçar bolan maşgala we ýerli häkimetler bilen habarlaşyp bilmedi. Dashoguz.live neşriniň habaryna görä etrap prokurory bu wakanyň deslapky deriňewini geçirýär. Maglumaty görä ýangyna jaýylada şulgamynyň we tebigi gaz üpçünçülüğiniň näsazlygynyň ýa-da onuň ulanylşyna beperwaýlygyň sebäp bolanlygy çak edilýär. Kış mevsiminde Türkmenistanyň ýylaty ýyladyş gaz we elektrik üpçünçülüğiniň kesilmegi bilen ýygyderli ýüzbe-ýüz bolýar. Azatlyk habarçylarynyň maglumatlaryna görä ýurtda soğuk howanyň başlanmagy bilen gazdan zäherlenmeler ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Şäherlerde ýyladyşyň kesilmegi, elektrik we gaz üpçünçülüğiniň betedilmegi ýa-da owalarda gazyň bolmazlygy netijesinde ýaşaýjylaryň arasynda agaç peşleriniň elektrik we gaz gurallarynyň şeýle beýleki dürli enjamlaryň ulanylmagy giňden ýaýrap, bu köplenç betbagtçylyga sebäp bolýar. Elektrik üpçünçüligi hem ýurtda durnuksuzlygyna galýar. Golayda goňşy Gazagstanda çagalaryň ölümi ýylatyň ýurtdaky sosial ýagdaýdan ýaradylygyny güýçlendirdi. Gazagstanda betbagtçylyk häkimetlerden maşgalalara sosial goldaw berilmegini we köp çagaly maşgalalar üçin ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmak hem ýaşaýyş jaý problemasyny çözmegi talap etmek boýunça protestleriň döremegini tergi berdi. 19 fevralda Janatas şäherindäki köp gatly binadaky jaýlaryň birinde ýangyn wagtynda 5 çaga kömür turşy gazdan zäherlendi. Häkimligiň maglumatyna görä çagalaryň kakasy şol wagt işdedi, ejeti dukana gidipdir. Çagalar kömür turşy gazdan zäherlenip heläk bolupdyr. 2 ýyl mundan ozal şoňa meňdeş waka Gazagstanyň paýtagtynda hem boldy. 2019-njy ýylyň 4-nji fevralynda giýje şol wagt hastana häzirki Nur Sultan şäheriniň etegindäki Koktalbur etrapçasynda bir maşgalada 5 sany kämilik ýaşyna ýetmedi gyz çaga ýangynda wepat boldy. Bu betbagtçylyk tutuş ýurt boýunça nägilelik tolkunyň döremeginiň başlangyjy boldy. Gatnaşanlar esasanam aýallar döwletden pes girdejili maşgalalara sosial goldawy güýçlendirmegi talap etdiler.